Näçe pul gazanýaň? Dost seň wideolaňda tarja kamaly bar Bumblebee wideolaňda özüňkimi? О, ну да, это я. Как я докатился до жизни такой? Что ж. О, открыто. Ничего себе. Сейчас посмотрим. Ого. Красивый город. О, это вы? Göraydi. Normalny mı? Galypdyr tabii oğlum. Robot общага Aynen. Yavaş yavaşlar. Komod покажи bana. Koy bakalım gel. Eşik burada ne kadar Bilýärsiňiz näme zatdygyny? Kuhnýa Da, ha, içeriz. Bilýärsiň näme açardyk, näme bilen. O komodda näme kitap komodda? Bärde dogalam ýaşa. Geplemek, a bärde tuwalet bar. Tuwalet bar. Да. Kartinkalaryň maliyeti ýok ödüyor. Prosta odanlyk öý boş durmasyn diýip goýdular. Ýöne hemme ýerde bar eken. Bärde bärde o teacher kullanlar. Смирно, пожалуйста. Bärde getiririm şimdi okuyorlar Gel bolýar, glavny komut. Gel. Короче, bu bizim fakirhane. Nesip bolsa hemme zat normal. Yumuşak, zaten. Dağınalı, kardeşim. Bir kumdan ayırmalı. Мы в Лондоне, пацаны. Мелисджан каждый день здесь лежит. О. Ayrı ayrı tuvalet banyo. Da, ayrıca tuvalet banyo ama Lan hemme daha çekmek gerek ya. он я. И вот то, что мне нравится. Эй, ты чё, прыгать хочешь? Вот, куда секретный комнат, вот, Да, я. Все, блин, надоело, надо лежать. Они уже заебали меня. Assalamu alaykum dostlar, täze videoma hoş geldiňiz. Bu gün siz bilen oýun oýnamana däde birine mehmançylyga geldik. Kimdir diýäňiz 1 million ýeten Türkmenistanda ilkinji bolup birlenji Pir Öwez mehmançylyga geldik. Salam dost, gowmy? Да, я вам Salam ýetdimi? Да, yoş, yoş. Ben ne ettim? Esselamu aleýkum. Rahmetu barakallahu. Bu gün dostlar men Pir Öwez we öňden bäri dostum bolany üçin hemme zadyny bilýän, şonuň üçin size iň gyzykly soraglary bu gün taýýarladyk. Şonuň üçin Pirden berýär. Ilkinji Pir özüň barada tanyş edäý-dä dost. Men Pir Öwezow 2000 ýyl Neftdagda doglan. Уже 4 ýyllap Rossiýada okap ýörün. Özüň barada gysgaça tanyş etdiň. Indi birlenji soraglarymyz YouTube'luga ne näme höwes döredi, nädip başladyň? YouTube'a men öň dostum aýdypdy. Başla diýip, men ýöne başlamadym. Kim aýa dostum? Sen. Вот. Men o wagt etmedim roliklama atdy atdy. Soň TikTok ýapylar Rossiýada. Erkin bilýän bilişine görä. Ha sen ilkinji platforma TikTok'da başladın. TikTok'da başladım men. Men meştam atdy TikTok'da 1 milyon etme. Türkmenistanda hiç kim ýetmäkä уже ýetdiler. Oňa ola galdy. Получается, indi YouTube'da men вообще понять niýet zadym ýokdy. Aýtdy men bir tanşym, sen aýtdyň, menden soň ýene maňa bir tanşym aýtdy. O wagt уже TikTok bolman üçin men başlaýyn, prosto gyzyk bolan üçin rolikler goýup başladym. И menki Ha, как-то ilkinji bolup TikTok'a goýup başladın. Да, YouTube'da işläp. Да, men YouTube YouTube'a goýmadym вообще. Интересно däl o wagt maňa. Men pikir etdim YouTube'da gon alyp giderin. Oý, TikTok'da gon alyp giderin, oýnap bolmady. Soň başladym YouTube'a, ýuwaş ýuwaşdan dostum aýtdy. Bärde video çekýänim. Seňki normalny etdi, normalny просмотр edýär diýip. Soň ýuwaş-ýuwaşdan aýtdylar, kän goýup başladym, her gün goýup baş, her gün goýýan roliklamy. I şeýdip ýuwa dört, bäş aýyň içinde bir milliona ýetdim. I YouTube, TikTokda ýetip bilmedik arzuwymy YouTube'da birinji bolup ýetdim. Tüweleme tüweleme. İlk ilkinji bolup goýan wideoň haçan bir belli bir derejä ösüp gitdi prosmotr köp boldy izlemesi. Birinji goýan wideom sekizinji martda goýdum. Aýal gyzlara podarka edip. Aýal gyzlara sowgat etdiň. Hä, sowgat etdim olara. O kän prosmotr almady. Gde-to on, nu goýan günden üç-dört diş, üç-dört müň prosmotr aldy. Höwes edip goýup goýup gitdiňde günde näçe wideo goýýaň? Öň başlamda günde iki-üç wideo goýýardym, höwesim ýokdy diýen. Soň käwagt nu iki-üç hepde geçdi, roligim milliona golaý nu milliona golaý görkezildi. Prosmotr aldy. Da, prosmotr aldy. Ýok, höwesim galdy. I meň tanyşlarym aýtdy. Nu barlap gör tipa. Men bäş goýup başladym soň günde. Günde bäş. Günde bäş goýup başladym. Aýtdy soň bir tanşym aýtdy barlap gör on rolik günde может beter gowy gider. On goýdum hemmesi gitdi ol senden milliona ýetdi. Wideolar çekeňizde näçe wagt gitýär primerno seň goýýan wideolaň hemmesi 15 sekunt 20 sekunt ýöne çeken wagtyňyzda näçe wagt gitýär şoňa köp wagt Çekemizde nu bizi üç komandamyz bar hemmämiz bir birimizde oýnaýas etýäs Çekemizde как обычно 20 nu bir wideo men bir minut gitýär bir ideýaň taýyn bolsa. Bir günde näçe wideo çek köp wideo Bir günde men gidemizde MX-de oýnaýas etýäs şonuň üçin ondan kän çekjek bolýan her wideomda. Dogry. Ýene bir sorag iň wajyp soraglaryň biri wideoňdaky gyzlaň hemmesi söýgüliňmi? Eý Hudaý! Täze bagy baý aýtdy, baý aýtdy, diňlemedim o. Sen aýdym däl-ä oturyp diňläýaly Sen ýyly däl-ä ýürege beläýaly Ýitiremog-a seni men gözläýaly Gowsy çaýlaly ýüregiň gysmar ýaly Hello bonjour Menä halamadym. Näme üçin? Dost iň köp alan wideoň näçe prosmotr boldy näçe podpisçik geldi şo wideoňda? O wideomda meň kän podpisçik gelmedi. Ýöne no geldi 60 70 müň podpisçik geldi. Az da. No kän ondan kän gelen üçin azrak ýaly görünýär. Näçe? Ýöne prosmotr aldy şu wagt 68 million ýalňyşmasam. 68 million seň kanalyň özünde asly näçe sany prosmotr bar? Meň milliard Uje milliard bar. Bir milliard bar. Skoro 2 milliard. Podpisçigiň 4 4 aýda 1 milliona ýetdiň dogry däl? Şu wagt Dört, uje dört. 5-nji aýyna girdiň sen. 4-5 aýda 1 milliona ýetdim. I 5 aýyň içinden 1 milliard prosmotr bar kanalda. Stop! 4-5 oyda 1 milyon подписчик. Da. Нихуя. Кто нахуй? Özüň barada bir ýene bir lişni sorag bar, indi köp lişna giresim gelenok. Meňem bu giresim gelenok. Çagaka höwes eden bir zadyň boldumy? Meselem, doktor boljak ýa. Sen doktor çykmaň aýdyň. Ýene çagakam ot model ili aktýor zat bolasym gelýärdi. Geljekde näme etmek maslahatyňda? 1 milliona ýetdiň uje gold altyn znaçogyň gelýär nesip bolsa ýola. Olam gelse nesip bolsa ikinji interwýu ederis. Oňa Diňe çenli saňa seňki ana sen üçin. nesip İlk bolsa. elimde hiç. Habib. Ha ne bu Makr. McGregor mı Conor mi soraýdy? Aha o çön ýaljak. Nesip bolsa altyn 100 müň ýeten üçin gelýär. Altyn kümüş. Ondan soň milliona ýeten üçin altyn gelýär nesip Altyn. bolsa. Zakaz etdim. Surat hemmeler zakaz etdiňmi? Zakaz etdim ýene 2 aý 2 aý ýarymdan gelýär. 2 aý ýarymdan gelýär nesip bolsa Türkmenistanda birlenji ýerli dowamynda. Indi dost saňa titretjek soraglara gelýär. Ne gynasam. YouTube'da näçe pul gazanýaň? Ilkinji näçe pul gazandyň? Ilkinji gezek haýsy aýda? Men ilkinji gezek maýda 9 maýda gazandym. Birinji pulumy. No, akşam öýde otyryn. SMS geldi. Biri ondan soň bonusy şat yani. Hemme kişiler gülüp aýlapdy. Monetizasiýa bilen siz bilen geldim ýa nähili boldy size? No, YouTube'da monetizasiýa ýok. No, YouTube men YouTube Shorts çekýän. Длинный rolik demek ki 1 minutdan az bolýar. Korotki roliki. Aňarda monetizasiýa bolmaýar. Bonus berýär YouTube her aý. Seni замечать etse, типа kontent özüň zadyň çekýän rolikiň seňki bolsa sana pul berýär. 100 dollardan 10 dollar içinde aýda. Sen aýtdyň indi öz summanyňy aýdan Geçen wagtynda. Gürrüň aýladyň aýladyň. Men ilkinji gezek gazanan pulum. Ilkinji gezek men gazanan pulum 600 dollar. Ilkinji aýda gazanan pulum. Ilkinji aýda däl, maýda gazanan pulum. Birinji pul beren maňa. Özüň martda açdyň, bir çerez aý, уже 600 dollar. 2 aýdan da aprel çerez aý. Şu wagt näçe alýaň indi? 1 million näçe 200 tüýsüň bar, 1 million 200 tüýs. Aha. Şu wagt bonuslaryň näçe bolýar YouTube-da? O diýen kän bolanok. No, sebäbi bu wagt emekçile bärde reklama zatlarda kyn. O, Rossiýada bu. Da, hiç zat ýok. Onuň üçin diňe şo shortsdan gazanýan. Bonus. Aş da bonus berýär maňa her aý ýa-da otuz Aýda 1500 dollardan kän her aýda. Dost sen wideolarda tarzı kamera var. Bumblebee wideolarda özü kim So move out the way. I, I, I am a rider, provider. Bring the Skoro meňki bolýar. Şu wagt özüňkide. Nu, ýene bir ay, bir aýda meňki. Bir aýdan уже kamera. Meňki. Nesip etsin bize de. Bir aýda bro. Ondan öýüňe gördük. Öýüň tüweleme iki etažly. Näçe töleýäň? Aýna töleýäň ýa satyn aldyňyzmy? Näçe bolup ýaşaýaňyz öýde? Nu, aýna töläme. O, düşünersiň diýen özüňem. Aý ýaşamda doganlam oldu. Doganlam bilen ýaşam. Ha, doganlaň bilen. Da men iki doganym. Dostlar, videoň soňuna ýetip gelýäs. Pir Öwezowyň soňky maslahatlaryny alaýly. Sen ýaly YouTube bolmak isleýän, sen şu wagt Türkmenistanda ilkinji bolup 1 milliona ýetdiň. Indi ýetmek isleýänler kändir. Näme maslahat beresiň gelýän bolsa video geçip aýdyp bilersiň. Nu, her gün roliklaryňy video goýmaly. Залететь etmän bilýär, zat etmän bilýär. Ýöne plança wagtdan soň geçip siziň bir roligiňiz залететь etse, значит hemmesi etip gitip bilýär. Mende boldy wagtlar hiç zat etmedi, gitmedi. Soň bir wagtdan soň hemmesi birden залететь etdi. Mende käbir rolikler bar. Просмотры kände, ýöne подписчик känide. Sizem özümi görme bolýaňyz, siziň подписчигиňize näme ýaraýar, näme zat ýaraýar, şoňa görä video çekmeli. Ba ýene 3 sany sekretleri olar aýtmaýyn entek. Beter ir bolýar. Özüm açyk ýygnaýyn soň aýdaryn. Dogry. Şeýdibem dostlar videoň soňuna geldik. Pir Öwezowa sag bol. Aýdaýyn başga zadam ýok. Мне никто не спасибо скажет, даже гости, блядь, когда я тарелку убираю, блядь, ёпта, пидор, сели. Kamera çiğmide de öğren sag bol. Спасибо. Rahmet брат, rahmet. Arzu Gözümden yaş al. Dostlar videoň soňuna geldik. Like basmagy unutmaň we kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Pir Öwezowa подписаться et soraglar bar bolsa, olaryň подписчигini bize de подписаться etdirip bilersiňiz. Nikita görüşýänçä hoş sag boluň. Спасибо. Так, они бездельники. Что делать? Сейчас посмотрим. Ой, бля, пацаны, я вас умоляю, вы уже надоело, блин. После часа вот эта комната, да, должен... Когда будет уборка? Уборка когда?